Assalamu alaikum. Gahryman arka dağlı gahryman serdarymyzyň saýasynda eşretli durmuşyň közüýürini görüp ýaşaýan edi dilleşler. Ýakymly owaz gepleşigimiziň bu gedek mihmany elbetde dinleýijileriniň kalbynda münasip orun almagy başaran sunuwatymyzyň görnükli wekili, ýakymly sesli Zenan aýdymçymyz Mehri Hojakowa. Siz bilen bugün gepleşikde didarlaşýanmy diýseň şat. Mehri Hojakowanyň bugünkü ýerine ýetirip berjek ajaýyp aýdymlaryna sadanlarlyk etjek Türkmenistanyň at gazanan artisti Atajan Eýupow, şeýle de Ustad Klaus Taduralyň ustadlary Berdi Oramadov we Mukam Şarif ýigitlerimize de aýratyn sag bolsun aýdýan. Ýakymly owaz gepleşigimizi ýadyg edýän meşhur Berg Ganat Production bolsa öz işine start berýär. Eger garşy bolmasaňyz gepleşigimiziň başyny Mehri Hojakowa sizden bir ýakymly owaz bilen başlamaňyzy haýyş edýär. Ajaýyp aýdym sizden gelsin. Dinläň, dinjalyň. Yollagaly gönlerim aşkymana galgaýar, dözmedim, yürek sessiz ağlaýar, uzaklarda galýar. Yollagaly gönlerim aşkymana galgaýar, dözmedim, yürek sessiz ağlaýar, uzaklarda galýar. Sen gideň gözle ýaş, çiler perwal bagrymdaş, baraýdy semardaş, yürek sessiz ağlaýar, uzaklarda galýar. Baraýdy semardaş, yürek sessiz ağlaýar, uzaklarda galýar. Sessiz ağlaýar, uzaklarda galýar. Bilmen kimin ýadygy, yürek sessiz ağlaýar, uzaklarda galýar. Dilep yüreğime, kän garaşdym gelerine, mundan agyr dert bermey, yürek sensiz ağlaýar, uzaklarda galýar. Giňlek dilep yüreğime, köp garaşdym gelerine, mundan artyk dert bermey, yürek sensiz ağlaýar, uzaklarda galýar. Sen gideň gözle ýaş, çiler perwal bagrymdaş, baraýdy semardaş,
sessiz ağlayar, uzaklarda kalıyar. Para yediysem aradaş, yürek sessiz ağlayar, uzaklarda kalıyar. Mehreyn, içki dünýäňizde aralaşmak isleýän eger garşy bolmasaňyz, doguluşdan edil şu neçenli giňişleýin. Özüňiz barada aýdyp berseňiz. Men 2003-nji ýylda Mary welaýatynyň wekilleri etrawyna dogulum. 26-njy mektepde orta bilim aldım. Lisey okudum. Hudaýa şükür ulu okuw jaýyna okap berdim. 2 çağa oglanyňym bar. Şeylerek. Düşündüm. Indi bäsleşdik diýen zada näme garaýan Mehreyn? Sana şeylerek bir tere bereýin. Aýdal bäsleşligiň bar ýerine ötüşýär. Siz ýaly bir zenan aýdymçy, täze aýdymlaryň üstünde işleýär. Täze aýdymlar çykarýar we sizin beýniňizde, onuň ýüregiňizde bir hil hyjyw döretýär, dogrymy? Elbette aýdym aýdýan bagşylar täze zatlar çykarmak bizim işimiz. Aha. Onuň özümizde dem ösmek üçin gerekli zat nähili düşündirjegim bilemem. Yok, men dogry düşünip otyrym. Aýdy ber. Tomaşaçylarymyzam dogry düşünip otyrýar. Şu wagt bir gyzykly gurruma garaşýarlar senden. Jahan wagt şeň özüňizde bäsleş hasap edýäňizmi? Bu näme üçin soraýandy? Näme üçin soraýandy? Sizem lirik aýdymlara, halk aýdymlara ikkin edýäňiz, dogry dämi? Jahan wagtjam şeýle. Jahan maşyň ýoly başga, men ýolum başga. Ýöne hormat goýan, dinleýän hem aýdymlar. Aha, aha. Oň ýerine ýetirşi ýa olja tanalan adam. Men häzirle Jahan meselem 10 adam tanayan bolsa, meni şoň üçüsi. Öz pikirim. Üçüsi şeýle. Jahan wagtjy 10 adam tanayan bolsa, sen İkisi özüňi, ýa-da ýok, özüňi 20 adamyň tanamagyny isläňokmy? Men tanamagyny isleýän, elbetde şoň üçinem işläp berdim. Ha, şoň üçinem zähmet çekýän. Ha, düşündüm, opşam, niýetiňde bar. Dogry dämi? Maksadyňda bar, ösmek. Indi şu ýerde eger ajaýyp aýdymlaram ýerine ýetirersiň da, idil şu ýerde durup Jahan wagty aýdym aýdyp duran bolsa, awa sizem şoň gapdalyna geçip, şo aýdymy dinleýijiler bilelikde haýyş etseler, bile çykyş etmäge ýaýdanardyňmy? Ýok. Ýaýdanmadyňmy? Ne şoňa bäsleşdik diýilýär. Sana sınıfta beýikden ýokardaky üstünlikler arzu edýän. Sardaş bolsoň ırzat, akmak bilen sardaş bolsoň ırzat, pynhasyryň saklap bilmez daş döker. Dostlaşsaň bir beýwefa ýar bilen, gaýby bilen dahanyndan diş döker. Bedasıl götürmel 5 gün mesliği, kelpede yoğutturmal azalmaslığı. Bilgil uzanıp gitmez ayı dostluğu, gahrı gelse de pemir daş dökür.
adını divan. Atı meydan tanar hümmetim ikman. Jomart hovli sofra yayıp açtı kır. Malkumunu aydar yiğitler başı. Meylisi köp olur onun sırdaşı. Ceng altına yiğitlerin baştaşı. İyisini namus bilen başta kır. Ceng altına yiğitlerin baştaşı. Ceng altına yiğitlerin baştaşı. İyisini namus bilen açtı kır. Jomart hovli sofra yayıp açtı kır. Indi yine bir şeyle orada atva da Mehri. Tarihi yazılan aydımlar var. Doğru mu? Ussad halipalan. Sizem şol tarihi yazılan aydımları täzeden yerine ýetirýäňiz. Doğru mu? Indi men bir soru beresim gelýär. Tarihi öwrülen aydımları döretdiler ustadlar. Doğru mu? Şu wagt size şolar ýaly aydımları döretmege näme päsgelçilik döredýär? Näme üçin şolar ýaly aydymlara ýykgyn eden ýok? Näme şert ýok? Şert ba. Şert ba. Edil şu döwrülen, şu döwürden eşitdiremizi sözüňizi bölýän. İkisini deňeşdirende şu wagt mümkinçilik has gowy. Mümkinçilik gowy. Tehnologiýa tarapdan. Ýaltalyk diýdem-ka. Onsoň bolup biler. Men Sahadyrdyn Ojakowa nähir haýranlyk bilen diňläp aýal maşgala ýöne gelşäjek aydymlara men pikirimçe Bahar Hojaýewa, Sahadyrdyn Ojakowa bir gelşäjek aydymlar da ne özüm şoň haýran bolup şoň aydymlar diňe Sahadyrdyn Ojakowaň aydymlaryny diňledim, diňe şonu aýtdym ýöne köpçüligi toýada da çykyp bersin bolan. Toy sowmak üçin her hili bir ýaňy aýdyp geçdiňe da jahanyň aydymlaryndan diňlejekler bar, Sahadyrdyn Ojakowadan diňlejekler bar. Halipalardan diňlejekler, şoňa görärak bolmaly. Türkmenistanyň halk artisti Sahadyrdyn Ojakowa. Sen nämen bolýar? Men awa sen postlaňda da atlaňda sen bilen gepleşip belligimizi bilip gyzyklanýanna. Gyzyklandym bolýan Sahadyrdyn Ojakowaň gyzymy sen ýa jigitimi sen ýa nämesi arnaşymy şeýle soraglar ýaman kän gabat delim. We sen jogaplamansyn şolary. Şu ýerde jogapla ýaly. Jogaplanma amma ýöne sanardan gaty köp özüňden tesirlerde gelýär, jogap berýän. Ve sesim titraya üşöýän. Sahadyrdyn Ojakowa Mar welaýatynyň Tagtawazar etrawyna dowulan. Men Mar welaýatynyň wekilleri etrawyna dowulan. Familiýamyzam Meňdeş. Diňe familiýa Meňdeş garnaşlyk ýok. Öň Sahadyrdyn Garajaýewa soňundan. Ojakowa. Hawa, soňmaly. Garnaşlygy ýok. Gaýwan halipa. Türkmenistanyň halk artisti Sahadyrdyn Ojakowa sen üçin kim? Halipa. Tanrım sana bir arzum bari, süçünü var etme vur. Tanrım sana bir arzum bari, süçünü var etme vur. Yine matama kaldım var, Allah'tan açık gönlüm kör etme vur. Yine matama kardım var, Allah'tan açık gönlüm kör
zamandan barawır hassa bolsam şıpa verir Allah'tan sen sırkavun har etmewir hassa bolsam sorawır Allah'tan sen sırkavun har etmewir Go'dosun menin tezari Gamda geçer günüm bari Go'dosun menin tezari Gamda geçer günüm bari Dileyen vefa yari Allah'tan vefasıza yar etmewir Dileyen vefalı yâri Vefasıza yar etmewir Benim atam min kedemdir Dostovunum hovun nardır Benim atam min kedemdir Dostovunum hovun nardır Allah'tan sen zürriyada zar etmewir Perden dağdıma doğamdır Allah'tan sen zürriyada zar etmewir Sen sırkavun har etmewir Vefasız yar etmewir Şu Saha Dursun Hoca Kıvan'ı görsem, nesip bolsa şoň bilen bir otursam diýip kän arzu edensiň, dogry dämi? We yetilen arzu täze arzulara sebäp bolýar-da. Görşeňizde näil gurrunlar etdiňiz, nämeler barada, söhbetdeşlik etdiňiz we nämeler maslahat soradym? Kiçik guruluşlarında çoýarda gaza gowum kadýan mene. Aslında ýöne Şahsy. Yok, şahsy däl ýöne. Şunu açmaýan ýöne arzuňa ýetenden soň täze arzular meselem aýtmak, hawa bile aýtmak nesip bolsa ýakynna dua etmeli. Şeýle başga. Şeýlemi? Tuğulama. Tuğulama. Haýyrly bolsun, şogul bolsun. Täze çykjak aýdymyň temasy näme barada? Söýgü. Söýgü barada. Ýene şo Saha Dursun Hoja Kıvan näme diýe owamyza gelen wagtyň zat şunu aýdymlar bara? Şoňa meňdeş. Şoňa meňdeş ha? Gün tarpylla diýip şu derejeye ýetenlersiň ha? Ýok. Doğru. Şeýle setirler wada. Maňa mydam bagtly kişi diýerler, men bagtyma gözi gidýänler kändir. Ýöne olar meniň şu şakaçenli niçik ýol geçenim bilýänem däller diýe şahyr. Güni şey diýip pawa men aýdymçy boljak. Indem aýdym aýtdym studiýada öwrendim, sadany bilen turgundaşyp geçdim. Indem men Mähri Hojakowa. Bolan narsyň ha? Ýok. Näl günler geçipdi? Men aýdym aýdaryn diýip pikir edemokdum ýöne kiçilikden näme öýde maşgalamyz aýdym bilen bolan soň. Aýdaly, siz näçe ýaşyňyzda sunuwa tokas, kuvwetli çemeliş başladyňyz? Men okuwa ötmäkem. Kino görülýärdi kanallarda hatda. Men aýdym gatgower ýadym ýöne kakam maňa aýtdyrmaz, okatmaz diýen pikir batda. Okatmadym, okamadymam. Hiç ýerde muzykanda da okamadym. Saz gural çalybym bilemok. Şo oglanyganym bolar diýip pikir edýärdim özüm. Onuň kakaňyz garşy çykmadymy? Kakam aýdy bilmän näme ýerek. Aýtma diýdi soňa. Aýdymlamy diňläp dowam ediberýärdim diýdimi? Karkarady. Dowam ediberýärdim diýdi. Hawa. Täşkür gollaýar. Indi şu wagt daşyňyzdan gowan ýandyrlar. Başgalarına dogrymy? Daşyňyzdan begen ýandyrlar.
Ya da şu adam belli bir çäklendir ýanatlary barmy? Han aýdaly şu siz halk aýdym, lirik aýdymlarla meşgullanýaňyz. Ýöne ýaşyňyza seredemizde, özüňize seredemizde bir ýaş gyz, dogrymy? Agyr aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Oleň az estrada ýykyn edesiňiz gelýärmi? Estrada men aslında aýdýan, doýda bilýänler hem ýöne kan köpçüligi çykaramak. Indi şu taýda bir zadyň üstüne duraly, Mehri. Mehri Hojakowa diýilende özüňiz siz tomaşaçylaryňyza türkmen ilimide nähil tanadasyňyz gelýär? Halipam ýaly bolasym belle. Gaýtgaçak. Türkmenistanyň halk artisti. Sagdursun Hojakowa ýaly bolasyňyz gelýär, şeýlemi? Ulanışýan. Indi gurumyz gyzykly dowam edýär. Ýöne has bir gyzykly bir zada geçeli. Men özüm dogrusu şu wagt aýdym dinläsim gelýär sizden. Sebäbi owazyňyz ýakymly. Ýakymly owazda ýakymly aýdymlar siz bilen dowam etsin. Sağ olun. Mehri Hojakowa. Dönür gelgeley namar asıl hamir dolmuş. Vurdun gözünü ot yanar gelgeley şagal tilkiden gur dolmuş. Ben dadey söylüğün bilenin tillen gelgeley bilbil ayrı düşse güllün. Eşit adamdan ilen gelgeley gayri mehriban yurt olmuş. Ben dadey eşit adamdan ilen gelgeley gayri mehriban yurt olmuş. Ben dadey ne sanıdır dolmuş. Ben dadey mavtum buli akıl huşun gelgeley aktı gözün kan yaşın. Elle yetti gamlı başın gelgeley bundan gayrı feryat olmuş. Ben dadey gamly başın gelgeley bundan gayrı feryat olmuş. Şagal telkiden gur dolmuş. Hey. Yerine yetirip beren aydymyz üçin öz adymdan şeýle de tomaşaçylar hem ýalňyşmasam
hay berekella bağışayım diyendirler o. Olorun adına da minnettarlık bilir yani. Sağ olun. Canın sağ olsun. Sunugotto beýikden hem ýokardaky üstünlikler inşallah arzu eden mehri sana. olun. Mehri, ýani gepleşige başlaman kak. Öz Instagram sahypama goýdum. Şu gün Mehri Hojakow bilen gepleşige diýäs, näme sorawlaryňyz bolsa ýazyň diýdim. Ine de sorawlar. Indi hemmesine jogap beriňä diýjek gal. Ýöne içinden özüňize haýsy ýakyn bolsa, haýsyna jogap beresiňiz gelse, kimin ýazandygyny aýdyp we soraw aýdyp jogap bermeniňizi haýyş edýär. Şerde ilkinji edek nirde açan çykyş etdiňiz ona. Aha, Allah. Onuň sahy dursun Hojakow nämesi bolýar diýip. Oňa üstüne durup geçdik. Ha, onunla durduk. Şu yerde Gowhar Täşliwa soraw beripdir. Öz maksadyna ýetmäge näme iterip berdi diýe. Aha. Sen başarmarsın diýenler. Inni Gowhar Dowana sağ bolsun aýtýan, şeýler gowy başdy. Sen başarmarsın diýen adamlara şu ýerde näme jogap beresiň eli? We içkin detal durup geçer şoň üstünde. İlk ölen ýazyp nesibe. Aha. Ýöne başarmarsın. Şolar bolmasa başaryp bilmezdim. – 1953-nji ýylda Türkiýede öndürilip başlanan Lübeck ýaglary dürli awtowolalaryň motorlary üçin niýetlenen brend ýaglaryň katarynadyr. Awtowolalaryň motorlarynyň ömürleriniň uzamak üçin gönüktirilen Lübeck ýaglary häzirki döwürde dünýäniň 50den gowrak ýurtlaryna eksport edilýär. Has dogrusu dünýä bazaryna ýokary brendden kataryna. Lübeck ýagynyň Türkmenistandaky ýeketäk resmi dilleri belent maksatly doganlardyr. Russiýanyň brendi dünýä bazaryna uly orun alan Felix antifriz önümleri -45 gradusdan +50 gradus temperatura çenli çydamlydyr, ygtybarlydyr. Felix antifriz önümleriniň Türkmenistandaky resmi ýeketäk dilleri belent maksatly doganlardyr. ...2022-nji ýylda belent maksatly doganlar hususy karhana tarapyndan Türkmenistanda öndürilip başlanan flow filtrleri avto ulaw sürüjüleriň gyska wagtda uly anamyny gazandy. Hili ýokary derejede bolan flow filtrleri avto ulaw sürüjüler üçin anamly we amatlydyr. Twin amortizatorlary maşinlaryň ýolly rahat sürüşini üçin edýär. Öz bäsleşlerinden tapawutly tarapy bahasynyň amatlylygy hiliniň bolsa ýokary derejede bolmagydyr. Twin amortizatorlaryň Türkmenistandaky resmi dilleri belent maksatly doganlardyr. Indi ýa bir sözüň üstünde durupdukda yetilen arzu täze arzulara sebäp bolýar. Şeýlemi? Indiki arzularyňyz näme? Şahsy durmuşyňyza girmek islemeseňiz, sunup gözü bilen seredip aýdaýyn. Arzular şu wagtda çenneden arzulam aýdym aýtmak, bir käriň eýesi bolmak, okamak, daşyk bolly. Indi her bir zenan maşgalan arzuwy, her bir gyýdyň arzuwy, maşgala urmak. Öz ejemir kakamyz ýaly bizi ulaldyşýaly, çağalar çağan ulaltmak, terbiýe bermek. Ha, durmuşda öz saýlajyk ýigdiňiz bilen bagtly ýaşap, inşallah çağaçyklaryňyzy gowanmak. Dogry dämi? Gelin şu ýerde bir näme türkmen toýlaryna ýoň bolan bir ajaýyp aýdymlary eger garşy bolmasaňyz, sizden ýakymly owaz gepleşiginde ýakymly owazyňyzy eşitmek bize diýseň lezzet berýär. Eger garşy bolmasaňyz. Bu ne dağdan akan çeşme, tolkunlarınla kereşme. Bir yalıngay kalan teşne, yıllar yatır aramı, çöller yatır aramı.
gedem deldi dil gedem Gönlüm senne gül bedel Beni senden çıda edel Eller yatır aramı Eller yatır aramı Beni senden çıda edel Eller yatır aramı Çöller yatır aramı Şafak yana geç Aylar yıllar var yar geçir Nerede sen halın içip Yıllar yatır aramı Günler yatır aramı Nerede sen halın içip Yıllar yatır aramı Günler yatır aramı Çöller yatır aramı Mehri, yeni oraya savarsın aydiyaz. Ama bilaydım, bana da kandidatlar yatlattı. Yıllar yatır aramızda, ondan soň yollar yatır aramızda. Umuman şeylerde sorayın. Bir aydımı öwreneniňizi, şol aydymyň tonuny, hengini, sözlerini öwrenýäňiz, dogrymy? Ýöne şoň asly gelip çykyşy barada da, ýagny aydymyň biografiýasy barada da maglumatlar bilen gyzyklanýaňyzmy? Sarık yolundan aýdýan aýdymlamy, destanlardan aýdylýanlary gyzyklanýan. Dinleýän hem ýöne edil hemme aýdymkyny bilýän diýiljekler. Belki siz gyzyklanan bolsaňyz, öwrenmäge çemeleşen bolsaňyz bilben bilerdiňiz. Gawat gelenler bilen. Ýatdan näçe tan aýdym bilýän şu. Ýöne çak bilen aýt, näçe tan aýdym bilýän ýatdan. Bilemem. Ýaş oýunçy deňeşdirenmizde dene 40 ýaş bilen 50 ýaş aralygynda çykyş edip gören halipalarymyz bar, dogrymy? Onuň 20 ýaş bilen 30 ýaş aralygynda, 30 ýaş 40 ýaş aralygynda çykyş edip görenni her kim öz döwürdeşi bolýar-da. Ol siziň döwürdeşligiňizden haýsy zenan aýdymçylary kendimleýäňiz. Döwürdeşligiňiz bolanna şu wagtky ýaş aýdymçylar bolýar. Bägül Maşadowyny dinleýän. Bägül Maşadowa. Bir şon aýdyljak. Ýani Jahan Wagşynam dinleýän diýdim. Jahan aş uladyrdan. Ullala. Onda da döwürdeşlik gitjäsiz. Döwürdeş. Ha, Jahan. Onsoň kim? Bägül Maşadowa diýdiňiz. Jahan Wagşy diýdiňiz. Ýene? Ýadyma düşenok. Diňe şol ikisini dinleýänmi? Belki bolmamylar başga ýadyma düşenok dogry. Ya aýdasyň gelenokmy? Ýok, ondan däl. Indi özüm aýdymlaryny açyp dinleýänim diýip soradyňyz. Haw. Ana aýdym Ine ýürüýtüläp dinleýänim. Ýürüýtüläp dinleýänim Bägül Maşadowa. Sunwatda şu döwürdeşligiň içinde has ýakyn joran haýsy? Ine işiňiz de işten daşary hem işdeş hem durmuşda da bir ýollaş köpünde görýänmiz. Gülalek Öwezba bilen Dursun Nurulyjewa. Sen kan sora bersem halaň o kenin. Mehri şoň üçin eger garşy bolmasaň ýene bir ajaýyp aýdymy ýakymly owazda ýerine ýetirip bermeni haýyş edýän. Mehri Ojakowa.
eder dilber Təzeyinin uğrudu paslı bahar dilber Sen bir açılan oğlay men xaridar dilber Kılvat yerde dillerin acayı Zenek tane dökülün tellerine acayı Ey kuşum nedik çebillerin acayı Ar kimin ayrılman ballarına acayı Senin madanı dermede bağın emur dilber Vah dilbere Rehmin gelmez mi? Men hasta planın Men teşnani bırganır Levin suyu bilani Ey kahrın harap eyle Salsam demir kalanı Can kasına saklayırsın yanında du yılanı Yatır dalını yazsana ey kayan var dilber Ey aşıkların adatı Vah aşıkların adatı Oyun bilen adıdır Öykü kine eseler Kereşmeyo nadıdır Vah birbirinin izinden Ölü gitse razıdır Sesi gelse kulum ey Bilbilin ovazıdır Yüze vurmen 100 kişi geley Çalsa tutar dilber Salvasalar Merke meydanına Belli betnam eser Ey bir ekneyi ten kalıp Oyan bu yan etseler Mefteşin beye var Mansur kimin asır Ardım budur algay seni Men günahkar dilber Vah dilbere
sen pikirin men üçinem sebäbi toýda zatda da gawatlaşýardyk da. Mährolyn öne şu ýerde nesibe çekip şu wagt ikimiz has içkin gepleşýäs. Dogrymy? Ýöne daşymyzdan tanyýas berýärimi. Indi sen pikirin maňa we tomaşaçylara gazykly. Şu sunwatda ene bir aýdym döretdiň, işlediň. Awa, onsoň şu aýdym işläňden soň näme wajyp? Ýöne ýerine ýetirip goýaýmakmy ýa? Bilki bilen özüm halamam wajyp. Aha, ondan soň? Ondan soň halkyň halamagy diňlenmegi, söýülmegi wajyp. Düşündüm. Şol aýdym tomaşaçylarymyza hödürlemek üçin näme etmek? Ha? Reklama wajyp. Reklama wajyp, dogry dämi? Onda reklama tomaşa edeliň. Mar şäherindäki Ihlasly marketiň 3 sany tapawudy. Birinji tapawut, iň gowy tapawut bahasynyň amatlylygy, ýagny insaf. İkinci tapawut bolsa harytlan görünüşleriniň känligi, bu bolsa üns. Üçüncü tapawut bolsa reklama üns berýänligidir. Öz çağalarymyň halat iýan önümi Eva Melladyr. Mar şäheriniň ýaşaýjylar we hormatly mehmanlar, siziň dikkatiňize Ihlasly marketden sargyd etmek isteseňiz, bu belgiler bilen habarlaşyp bilersiňiz. Ýene bir bellemeli zadymyz Ihlasly marketiň öz töwereğine eltip bermek hyzmaty muhtur. Mähri şu toý dawaralarda töweleme türkmen halkymyz baýda toý dawaralarda, dogry dämi? Onsoňam zekinli aýdymçylaryň öz toýlaryna çykyş etmegini isleýärler. Türkmenlerimizde şeýler bir adat bada adat diýsegem bolýar. Olen toýlarda bolanyňyzda bilmeýän aýdymlaryňyzy haýyş edip gördülermi? Bir toýda ýene bir gyz bagşy geldi. Aha. Ane bil aýtmaly edildi, toý esem haýyş eden soň ene oň bir sergezan men aýdaly dolyn meni bilemok diýme otoňa. Ýani eşitip görýän aýdyp görmän soň sözlerini okap Doğru bilen zoktu. Ha, o sözlerini okap şu ýerde aýtdym soň öwrendim. Gepleşiň öwrendim. Ondan şol aýdymy ýakymly owazda diňläp bilýäsmi? Elbetde. Indi öwrenensiňiz da. Ha. Wahık menden habar zorsun Yar ey wahık menden habar zorsun Bir yar üçün serlezan min Keşke yardan haber versin Dildar üçün serlezan min
Mähri şu at şu ýerde bir näçe tomaşaçylar bolsa şey dip el çarpadylar. Şulaýdymyz üçin hawa janyň sag bolsun. Sesiňize saglyk. Indi men bir zat aýdasym gelýär. İnsany bagtly ýa-da betbag diýen zat diňoň pikirleridir diýär. Meşhur Amerikan ýazgysy Nietzsche şeýle belliýär. İnsany bagtly ýa-da betbag diýen diňoň pikirleridir diýär. Şoň üçin kelläňizden ýa sizi biraha diýen pikirleri aýryň diýär. Diňe gowy zatlar hakda pikir ediň diýär we göwnüňize, ýüregiňize ýakyn bolan adamyň ýanynda wagtyňyzy köpräk geçirmäge çalyşyň diýär. Bu bolsa siziň içki dünýäňize güýç kuwat berer diýär. We içki dünýäňiz güýçlense, daşky durmuşuňyza, daşky gurşawa täsir eder diýär. We siz garşydaşyňyzyň öňünde diýär, şeýle bir güýçli insan hukmynda görünürsiňiz diýär. Awrada diýjek bolan, durmuşuňyzda gaty ullakan bir kynçylyklara bolmandyr. Doğru değil mi? Maşgala ýagdaýynda da, sunut ýagdaýynda da ýoluňyz açyk bolsun. Size ýene bir üstünde arzu edýän. Bu diýara bilermenler aýdýar, insan ilmida ama kynçylyk bilen bäsleşip geçýär diýär. Kynçylyga çolaşyp ýaşaýar diýär. Beýik bir var, her bir insana kynçylyk berýärmisin. We ol her bir berýän kynçylygyň daşyna sowgat bilen gurşaýarmysin. Odalarla başyňyza kynçylyk düşmesin. Ýöne kynçylyk düşäýse de şol dolanan kynçylygyň içinde hökman ýagdaýda bir ullakan sowgat garaşýandyr. Durmuşyňyzda şeýle bir duýdansyz sizi hakykatdan hem bagtly edýän sowgatlar kän bolsun. İnşallah ak ýüregimden hem kärde şökmünde hem sizden ýaşym ulrak bolandygy üçin doganyňyz hökmünde size durmuşda ak ýol, bagtly durmuş, kynçylyksız ýaşaýyş arzu edýän nähri. Ýakymly owazda ýene bir aýdym ýerine ýetirip beräýin. Çöllebeden akçeren alın karar savrımı dağla taşır çekebilmez menin çeken çevremi Ey sen senin el vermeyen açıp görmen doğru mu? Ötün akşam düşümde goya benim hoşumda gördüm seni karşımda Yezir eden akça yarını ben dağ değilim, ben dağ değil Yol yörenle kervanlar Yol yörenle kervanlar Kapır yerde yatmayar Çöllebeden mergenler Çevlemenem atmayar Üstümde kavrun örmen başımdan ötmeyen Zalim edip fidaya Yalvarar men hudaya Ömrüm geçirdim laya Sana diyen akça yarını Ben dağ değilim, ben dağ değil Baharını davasında Baharını davasında Lemmer lemmer bulutları bulut oynap Yallarımın
Çakışına çalındır, çalındır. Ay barca bolsam akça yarım menin yolum bilindir. Meni yağda salmasan amır halim bilmesen özüm gelip almasan. Bara dilmen akça yarım ben dağlıyım, ben dağdayım. Elinde kagadılı keten, elinde kagadılı keten olsun atar goya şapak ismi canım kalmadı yenim zanım keten. Tağtayalı akça olsam benim bir qarı üpüğü. Kime koşulup yanılıpken şaşırıp ortar değil işelim yaşaşalı akçılar. Ben dağlıyım, ben dağdayım. Canım edip pidaya yalvarar ben Hudaya ömrümü sırdım gaya. Sana diyen akçılar. Ben dağlıyım, ben dağdayım. Mehru Hojakova, gepleşigimiziň ahirinde biziň gepleşigimiziň adynyň ýakymly owaz bolşy ýaly gepleşigimiz size yaradymy? Onun adından belli bolşaly. Gören yakımlı geçti. Nähili bir özümü arkaýyn ýerleşlermede duýdurup bilendirin diýip umyt edýän. Aýdasyňyz gelýän zatlary aýdyp bildiňiz, şeýlemi? Aýdasym gelmeýänlerim. Şeýlemi? Sag bolun. Hemem şu gepleşige çağıranlıklar üçin, men münasip görenlikler üçin Berkanat Production ýigitlerine köp sag bolsun aýdýan. İşlerine üstünlük, maşgalaňyzda agzybirlik. Köp sag bolun. Janyňyz sag bolsun. Sag bolun. Bu ýurtda dörejiligi bolan höwesini artdyrýan juda sanardan mümkinçilikler eken. Öz başaranyňyzy, dörejiligimizi, halk köpçüligine ködürlemäge giýiňden mümkinçilik döredýän Gahryman Arkadagymyda, Arkadagly Gahryman serdarymyda çäksiz sag bolsunmy aýdýas. Baş halypamyz bolan Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyda, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahryman serdarymyda biz ýaşlara şolar ýaly mümkinçilikler döredip berýänlikler üçin, sunuwaty has hem ösdürmäge döredip berýän uly mümkinçilikler üçin köp sag bolsun maýdan goý Gahryman Arkadagymyzyň Arkadagly Gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işler elmi damara waşyklara weslensin. Gymmatly wagtyny bir ýana aýryp bize tomaşa eden mehriban ýerleşler. Bize hormat goýuşyňyz ýaly size ikisi hormat goýýas. Janyňyz sag bolsun. Siziň her biriňize işiňizde üstünlük, maşgalaňyzda agzybirlik we bagtly durmuş arzu edýäs. Biziň Türkmenistan döwletimiz diýsem owadan ýurt, şeýle owadan ýurdumyzda geljegiňiz, görjegiňiz diňe gowluk bolsun. Berkanat Production.